Daşoğuz toprağı desançılık sunuğutunun mekanı gazaplanýar. Göz başyny ata wagşydan alyp gaýýan desançılık däplerimiz soňlugy bilen Pälwan wagşy, Söýew wagşy, Öre şyh, Nazar bagy, Magtumul garly ýaly Usat halipalar tarapyndan hassa kämilleşdirilýär. Olar hem öz geleginde bir giden şägirdleri ýetişdirip, öz borçly desançılık mektebini ýöredipdirler. Şeýle ajaýyp mektebiň düýbüni tutuşy. Desançy bagşylaryň biri de 19-njy asyryň ahyrlarynda 20-nji asyryň başlaryna ýaşap geçen Nazar bagy Morsu ogludur. Ol Daşoğuz vilayatynyň Aktepe etrawynyň Alili diýen owasyny dünýäge ýenýär. Ol ýomutlaň bagy diýen tiretinden bolan üçin bu söz onuň lakamyna öwürilip gidipdir. Nazaryň ýaşygyndan aýdym sazy bolan höwesi onuň bu sunuňa aralaşmagyna sebäp bolýar. Sapar süýrenki bilen halipa şägirdlik gatnaşyklarynyň esasyna, onuň saçylyk sunugynyň gizlin sırlary bilen bir hatarda hürlükli hemra, şahenem garyp ýal desanlaryň ýerine ýetiriş düzgünlerini hem öwrenýär. 1939-njy ýylda tanymal desançy alim Abu Garriyev Nazar bagydan hürlükli hemra desanyny ýazyp alyp, 1979-njy ýylda rus we türkmen dillerinde Moskwada neşir etdirýär. Usat halipanyň ýetişdiren Magtumul Garliyev, Ilaman Anayev, Akşugul Muradow, Bayar Bayramow, Bally Mätgelliýew ýaly başga bir näçe şägirdleri Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly atlara münasip bolurlar. Onuň kesipkärini beýleki şägirdleri bilen bir hatarda Daşoğuz sewitlerine bagşy adyny alan perdendi Juma Nazar ogly hem ýöredýär.